Sekizinji jelese Ustady Muhterem El-Haj Abdurrahman Ahun Tegnahun Tagsyr Tanaň jawabyýetinden mowzusy-da bolsa Kürek doga ýa Kükürek dogaýy ki Türkmen sährada we başgaky türkmen menataklarda gabryň içinde goýulýanyň hakynda. Muhterem musulman doganlarym hemçinany ki köpüňiz habaryňyz bardyr. We habar ýoklara-da bir habar bolsun diýip men awalky jeleselerde-de aýtdym, bu jelesede-de aýdaýyn. O-da şu ki, Ustady Muhterem El-Haj Abdurrahman Ahun Tegin Ahun Tagsyr Tana ýaňky geçen penjimi mehirde Garabulakda bir ahunçylyk boldy. We şol ahunçylykda Ustady Muhtereme bir nowbeti suhanrani beripdirler. We şu nowbeti suhanranida özüniň kabul etmeýän jamaatlaryna, adamlaryna ýüzlenip, hewere bir ajy-ajy kepleri aýdypdyr. We elbetde şol sözleriniň içinde-de bir aýtýan bir çarçuwy bar. Şu aýtýan çarçuwyna biz-de ussadyň aýtýan zadyna kabul. Bir gawulyk bar ýagny şoň aýtýan kepiniň içinde. Eger şo gawulyga biz dursak. O-da näme? Henefi mezhebe paýbent bolmaklyk. Maturidi akyda paýbent bolmaklyk. Gadym ulamalaň aýdan kepine taby bolupdyr, şolaň aýdanyna görä bolmaklyk. Osam şo taýdan keşşi bir agzybirlige sebäp boljak zat, Henefi mezhebe görä bolmaklyk. Biz Ustad Muhteremiň özünden we şonuň şägirtlerinden we şoňa meňzeş Ustady Muhtereme taby bolup bilen adamlar Türkmensährada bolsun, dünýäň her çetinde bolsun, Şolardan bir etjek soraglarymyz bar. Bu soraglary şundan üçin etýäs. Şo biz bir sürü mesailleri aýdamyzda, diýemizde bize ýüzlenip bize wehhabi diýmeleri bar. We alhamdulillah biz wehhabi däl. Biz çyn henefi mezhep özümiz bilýäs. We şo taýdan Ustady Muhteremiň özünden, şägirtlerinden we şoňa taby ulamalardan biziň bir Henefi mezhepden gören zatlarymyz bar, şolardan sorajak zatlarymyz bar. Bize we Türkmensähraň iline we türkmen ile şu zatlary Henefi mezhepden düşündirip bersinle, ki aýa biz ýalňyşýasmy ýa ýok, bulaň özleri şuň hakynda ýalňyşýarmy? Ustady Muhteremiň şu Henefi mezhebiň hakynda bir paýbent bolmaklygyň hakynda, şoňa gaýym durmaklygyň hakynda bir aýdan gürrüň bar. Ahun aga şo bir bölek gürrüň goýup ber bize. We siz Hanefi mezhep dämi? Mezhep diýen zat ýokdur. Mezhep bidgat. Bir zat aýtsaň Kurandan delil barmy? Hany Kurandan delil? Şuny biliň, Ähli sünne wel jemagaň ýanynda delil dört. Kuran bir delil, hadys bir delil, gyýasy müştehit bir delil, ijmagy ummat bir delil. Şuňa edille-i erbaga diýerler. Her kim şu edille-i erbaga ygtykady ýok, Biliň ol adamlar gümradyr, mezhepden çykan, ýoldan çykandyr olar. Hany biziň öňki ahullymyz aýtmadylar zatlary? Öňki ýol näde bi? Bize hanefi mezhep bolar, mätüridit ygtykat bolar diýip-de şolary kowsaňyz bolmaýamy ilatyňyzdan? Hop Elhamdülillah Allah teberek we taala çekilýän zähmetleri kabul etsin. Ustady muhteremiň şu gysmatda aýdan gürrüňini bilelikde eşitdik. Şu ýaňky eşden gürrüňiz şu ustady muhteremiň ýaňky Garabulakda beren gürrüňiniň bir bölejigi şi. Ki şu uzak beren gürrüňinden-de bir sagada golaýda gürrüň beripdir. Şo beren gürrüňinden bir alty daýyga 19 saniýany ustady muhteremiň höwre güýçli Çüňňür beter bir açyk kepler diýip, muny külli dünýede ýaýradyp, özünden başgaky adamlara şol aýdan ajy-ajy keplerini marahym oňa-muňa eşitdirip, köp adamlaryň ýüreklerini ynjytdylar. Hop, men gürrüň beýle şeýle çaşyrmaýyn. Ustady möhterem ýaňky şu bölekde aýdan gürrüňine biz kamylan muwafakatymyz bar. Nämä muwafak? Ýagny şol Siz Henefi mezhep dälmi diýip oturan adamlar ýüzlenýär, Elhamdülillah biz özümizi bizem Henefi mezhep bilýäs. Mezhep gerekýär diýip duran adamlary, mezhebe bedgat diýip duran adamlary biz näbarahym olary kamylan rişeden dogrusy biz kabul edemzak. Düýp türşeginden şolaň alyp barýan tertibini ki mezhep gerekýär diýip duran adamlaň tertibini biz hem eslen kabul edemzak. We şoňa meňzeş barahym ýaňky Etigada gezek galsa, şoparym duýga gezek galsa, ýürek duýgulara gezek galsa, maturidi mezhep diýip, biz hem şoňa kabul. We şoňa meňzeş musulman dogan mezhepden çykan adamlary biz-de Ihdina syratal mustagymyň Marahim syratal mustagymynda biz hem şolary bilemzok. Ýaňky aýtýan gürrüňiň biz tagsyryň aýdan hemme zadyna kabul. Emma ussady muhterem El-Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana seň özüňden we seniň şägirtleriňden ol bir ulamalar eki mantygy türkmen sährada ýa älem jahan türkmen ilde siz bizleri ýa özüňizden başgalary sizi ki wehhabi bilýän bolsaňyz we siz özüňizi çyndan hanefi mezhebe tabyg bilýän bolsaňyz biz sizden bir etjek soraglarymyz bar we şu kysmatda-da bir bölek soragym bar şo sorag biz sizden haýyşymyz şi Ki, eger şu biziň aýtjak zadymyz ýa aýtýan zatlarymyzyň haýsy biri Hanefi mezhebe ters bolsa, şony gelläň bize düşündiriň. Eger wagan Hanefi mezhep eger tersligi çyn bolsa, ne tenha men, belki tamam şägirtlerimiz bilen we başgaky ussatlar bilen mana hem biz şuň hakynda toba etmäne hazyr we hatda tobamyzy ýazyp we hatda şu bir tobamyzda gürrüň beripdi mana hem älem jahana ýaýratmaklyga-da biz taýýar. Köçem biz kyýamatymyzy ýakjak bolup duramzak. Bize Hanefi mezhepden gören zatlarymyz bar. Şoň mebnasyna görä jamyda biziň aýtýan zatlarymyz bar we şoň mukabylynda bar rahym nauzubilla bize wehhabi diýerler. Çünki näme diýip, siz ýaly ussady muhteremler öz kabul etmeýän adamlaryňyza oňa wehhabi hafi dakypdyrsyňyz, wehhabi gabi dakypdyrsyňyz, wehhabi jeli dakypdyrsyňyz. Milletdeki bu zadyň aňyň hakygatyndan habary ýok. Bizdeki owal okyk hem mantagada okydyk, hem töwerekde okyp geldik. Bir Hanefi mezhebinden gören zatlarymyz bar. Ony baryp sizlere biz düşündirip bilemzok. Ony çäremiz ýok, şu iliň adyny aýdyp-da barahym, milleti gazabata çagyrmaly bolýar. Şo näme diýip bilýärsiňmi? Biz aýtsak-a, bize wehhabi diýerler. O bizden sizden sorajak. Seň şägirtleriňden sorajak. Her kim bir tagta ilki mantagy Türkmenistanda gelip duran bolsun, älem jahan yslamda gelip duran bolsun, biz sizden Hanefi mezhepden sorajak zatlarymyz bar. Siz şuň hakynda bize açyklap beriň, düşündirip beriň. Eger çyndan biziň aýtýan Hanefi mezhebi ters bolsa, biz onda şondan toba etmäne taýýar. Hop. Bu bölekde sorag näme? Sorag şi, Hanefi mezhebiň haýsy bir mu'teber kitabynda gabyrda kürek doga ýa kükrek doga goýmaly diýipdirildi. Şaýat nagadar mantyklarda bolmasyn, şaýatlar meň aýtýan zadyma düşünişmesinlem. Şu biziň Kümüşdepemizde-de ýok şo. Emma Hojanepesde bar. Ha. Kelala mantagynda ýok şo. Jergelanda belli-belli ýerde ýok diýip bar. We şeger wagan bir Hanefi mezhebiň kitabynda bar zat bolsa, Ýa hemme ýerde bolmaly bolar, ýa hiç ýerde bolmaly däl bolar-da, bir muşakgas zat. Şoň özi şondan-da belli bar ahyn keşi bir kitaby gürrüňde. Açyklaýyn, kürek doga näme bolýar? Kürek diýip şu kürege diýilýär bilýäň. Muň äslinde kürek doga däl. Äslinde kükürek doga diýýär. Kükürek diýenleri näme? Jergilan taraplarda, Kelala taraplarda biz waka aşak waka gursak diýýäs-da. Gursagym agyrdy, gursagym çirkläpdir diýýär. O wakala kükürek diýýär, küküregime urdy. Kükregim çirkläpdir diýip aýtýar. Ýagny şo gursak diýip batdygy. Kükrek doga diýdigi biziň mantygy türkmen saramyzda ussady muhterem Al-Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr şägirtleri, Ýarmät ahun tagsyryň şägirtleri we şoňa meňzeş barahyň başdaky keşiler ugurdaş bilen ulamalar gabryň içinde wagtyky meýiti jaýlama bolarynda elbetde bu-da bir belli bir halaty ýok muhtelef suratynda nagadar adamlar bar şo bir doga ýazypdyrlar kükrek doga diýýärler. Sen üçin gapdalyndan tüýlek getirýärler. Onda men ştada birini ýuwga girdim. Hoja Nepesde iki-üç täne daş ondan getirip berdi, şuny maňa goýmaly diýip. Nagadar ýerlerde ýaňky ýazylan doga, o dogaň içinde Allaň ady bar, pygamberiň ady bar, Kuranyň aýaty bar. Şoňa meňzeş bar hem kamylan öz bir doga. Şo doga nagadarlar gelýärler, kefeniň gapdalynda bar, dogry şu kükürek dogany gursagynyň üstünde goýýarlar. Nagadarlar muny Gargyjyň içine salyp lüle edip, gabryň içine salyp gömmeli bolarlarynda gabra badam tykyp goýýarlar. Ýolma salýanymyzda biziň o näme etýärler otada ýaňky ene şo kagyzyň özüni üç-dört ýerinden barahyn bir çüý geçiren ýalygyjak edip, bir çöpjagaz dürtüp, gabryň barahyn diwaryna ýapyşdyryp goýýarlar. Şo forum muhtelef ýerlerde muhtelef zatlar şuň hakynda edilip dur ýani. Hop indi aýtjak bolýan zadym şi, şu ýaňky zady, ýaňky dogany ehýanan biz Hanefi mezhepden gören ýerimiz bar. Keşi dogry zat däl, şerigatda ýok zat, Pygamber aleyhissalam etmäpdir, sahabaly etmäpdir. Biziň iň heme Hanefi mezhep kitabymyz bar. Te hemme zat şonda ýazygly, jynaza namazyň hemme zat şonda ýazygly. Gadam be gadam, lehze be lehze barahym, ybadatlarda barahym, oturymy, turumy hemme zady getiripdirler. Emma şeýle bir zat goýmaly diýip, şeýle bir zat etmeli diýip, biziň Hanefi mezhebiň mu'teber kitabynda hiç bir kitapda biz şu gören zadymyz däl. Belki biziň gören zadymyz şuň tersi, şu zatlar dogry däl diýip gelipdir. We biziň tahkygymyza görä, şu zat Hanefi mezhepde najaiz zat. dogry däl zat we biz şu dogry däl zat aýdamyzda şony tagsyryň şägirtleri mantagyda ýaýragly özlerini kabul etmeýän adama derejik hem äňge wehhabi urýarlar şobam şobam gowga turman durýarlar bula wehhabi bolupdyr diýip. Ine kem Reddul Muhtar diýýär Hanefi mezhebiň mu'teber barahim bir öz kitaplarynyň biri. Reddul Muhtarda ýaňky Baby Salatul Jenaizda türkmenleň şi gabryň içindäki goýýan dogasyna ýa ýaňky kefeniň baraha arasyny salypda gursagyň üstünde goýýan dogalara gabra barahim şony tikipde barahim goýýan dogalaryny ona ahednama diýipdir. Ahednama. Ýagny bir farsy ady şo diýipdir. Ýogsa diýipdir, Risalatul Ahd diýip şoňa at beripdirler. Şeýle bir zady nagadar ýerde goýulýar diýipdir. Allama Şami rahmetullahi aleýhine hem Şimigemdäki kitap Allama Şami rahmetullahi aleýhiň kitaby, Hanefi mezhebiň kitaby, Türkmen sährada ýazylan kitap däl, Buharada ýazylan-da kitap däl, Afganystanda ýazylan-da kitap däl, Pakistanda ýazylan-da kitap däl, Şu Suriýe, Şam bar ahym şu günki şo jeň bolagly, şo tada tagryban 200 ýyldan mundan owal geçen bir alymy Rabbani Hanefi mezhebiň ýazan kitaby. Bu biz tanýan adamymyz däl, ýagny biziň tohum tijimiz däl. Şony aýtjak bolýan tanýan adamymyz däl. Biziň bar ahym köpürde götümiz çakşanak. Emma Hanefi mezhep bolanlygy derekli we Hanefi mezhebiň mebnasyny ýazylanlygy derekli biz bar ahym tamamy Darül Iftahaýy Ehli Sünnet wel Jemaat Hanefi mezhepde Fetwalar eger ýazylsa, ýüzden 90 sekizsi şundan ýazylýar we şuňa görä fetwa berilýär. Ştada Allama Şami rahmetullahi aleý. Şuny aýtjak bolýan-da, ejnebilerden ir girdi diýýär-ä, ine-de Darul Iftan kitaby Türkmen sähranyň ulamalarynyň ýazan kitaby däl. Aslynda Türkmen sähranyň hiç bir alymy rabbanilerinde bar ahym Bir külli jahany yslamda Hanefi mezhebe kitap ýazypdy bar ahim, ony dersi suratynda ders berip bilen zat gynansakda biziň aramyzda ýok. Metlebun fima yuktabu ala kefenil meýit. Imam Allama Şami rahmetullahi aleyh iştada bir metlep getiripdir. Ýaňky kefene ýazylýan zadyň hakynda. Olaň aralarynda belli bolşundan bir kefene ýazylýarmyşdyk. Otam ştada şuň üstünde behs edipdi bar ahim. Gürrüň gawy açyklap, ol bir adamlar ikek şu kefene ýazmaklygy dogry bilýärlemişdik, şolaň delillerini aýdyp, soňram ahyrda sorag öňe sürüp, Hel ýejuzu, aýa şeýle bir zat etmek dogrumy? We lidalike aslun, aýa şuň bir äsli din-diýanatda barmy? Biziň o türkmen aramyzda aý näme aýby bar? Doga-da, gawy zat-da diýip-de bar goýaýarlar, ýok. Aýa şu edilip duran zadyň aňyrsynda diýanatda, Kurandan, sünnetden, mujtehidinlerden bir kowly barmy ýa ýokmy diýýär. Omştada nagadar ol adamlar iki şol dogry diýen adamlaň bar hem delillerini öňe sürüp-de, yzynda näme diýýär? Wa fihi nazarun diýipdir. Şunda gürrüň bar diýipdir. Şunda şu aýdylan gürrüňde gürrüň bar diýipdir. We-de Hanefi mezhep diýip Her bir ady Hanefi mezhep bir zat ýazanda oňa Hanefi mezhep diýip aýdylmaýar. Belki Hanefi mezhep diýip muhakkyk Hanefi mezhebiň ulamalary bir zady Hanefi mezhepden şuňa fetwa bermeli diýip çykarsa, şoňa Hanefi mezhep diýilýär. Her bir Hanefi mezhep ady bir zat ýazan bilen oňa Hanefi mezhep diýip aýdylmaýar musulman dogan. Wa fihi nazarun şunda gürrüň bar diýipdir. Wa kad efte ibn Salah Şda Ibn Salah diýen bir alym bar, alymy Rabbani. Şo Marahim özi aýtýar, şondan fetwa getiripdir ki, bi ennehu la yejuzu en yektuba alel kefeni Yasin vel Kehf we nahwihima. Kefene, ölüň kefenine oňa sen Marahim Yasin ýazmaklyk, Sure Kehf ýazmaklyk we şoňa meňzeş zatlar ýazmaklyk dogry däl. O näme dogry däl? Hawfan min sadidil meýit. We sen muny ýazsaň, nälekem öli otada porsyp ýaty. Inälekem oň garny çaşjak, jesedi çaşjak, aňkyjak, porsyjak. We sen Kurany şo bir porsy ýerde goýmaklyk, porsy zadyň üstünde goýmaklyk we şo bir bulaşdyrma, bulaşdyrjak zadyň üstünde ýazmaklyk munyň aslynda dogry däl diýipdir. Soramda ýene-de ol adamlar ikibara hem şuň hakynda bir gyýas ýüzünden fetwa beripdirler. Şo edilen gyýasyň batyllygyny aýdyp, onam ştada diýýär, Fel esmaul muazzeme, ol bir atlar diýip ki şony sylamaly. Sen Allatagalaň bir adyny Ýazgyly bir diwarda göreňde, bir kagyzda göreňde, ýa ýene bir zatda göreňde, sen şony maňa sylamaklyk biziň boýnumyza gerek. Aýagaçakdan şony aýyrşymyz ýalak, Fel esmaul muazzama bakyýetun ala haliha, onda şol sylagly atlary sylamaklyk gerek. Fela yejuzu ta'riduha lin-nejase. Allah Tagalanyň adyny, kelamyny, dualary, zatlary bulary nejasat bilen gatyşdyrmaklygy bar ahim, bu taýda biz beýle bir zady kast etmelidir. Wal kawlu bi ennehu yutlabu fi'luhu merdudun. Haý bir edilmeli iş daşy näme bar diýip barhan şeýle aýtmaklyk bu bir küllen bir batyl zat. O näme diýip? Lianne misli zalika la yuhtaccu bihi. Aý etseň edamaly gawda diýip aýtmaklyk munyň diýä bir diýä delil däbi diýipdir. O näjire? Şol öwün çäginde Allama Haskefi rahmetullahi aleý şu işiň aňyrsy nirden başlapdyr? Şu edilýän işiň aňyrsy nirden başlapdyr? Onda şony delil getirýär, ki diýipdir ştada ki nagadyrlar bar kim awsa ba'duhum en yuktebe fi jebedi we sadri bismillahirrahmanirrahim fe fuile. Bäzen adamlar bolupdyr, aga biz ölemizde biziň maňlaýymyza bismillahirrahmanirrahim diýip ýazyň. We şoňa meňzeş şuala hem soram ony ukuda görlüpdir. Ukuda görlenden soňra seň ýagdaýyň näme boldy? Onda şeýle-şeýle, aňyrdan bara hem Munkar Nekir soramana gelende, meň maňlaýymdaky ýazgyly zady görüpdi bara hem, maňa diýdiler, Eminte min azabillahi taala. Sen Allanyň azabyndan emin bolduň diýip maňa aýdyp diýýär, men soragsyz diýip çykyp gitdile diýýär. Allama Şami rahmetullahi aleý ştada wede Bir ukyň üstünden höküm sabyt bolmaýar, höküm sabyt bolsa Kuran gerek, hadis gerek, muňa ejma gerek, muňa kyýas gerek. Kyýas soňunda özüne bir çarçuwy bar, ukudan bir zady kyýas edip ýa bir zat istinbat edip, oňa bar fetwa bermek dogry däl. Lianne misle zalike la yuhtaccu bihi. Bular delil tutunyp bolýan zat däl bular. Illa iza sahha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem talaba zalik. Hä, pygamber Hudaý sallallahu aleyhi ve sellem eden bolsa, Dessur beren bolsa, edil duha keplemedik bolsa, bu bir aýry gürrüň. We leýse kezalike. Bu tada beýle bir zat ýok diýýär. Ştada bir ulakan bir esl aýtýar Hanefi mezhepde, Wagty ki edilýän işiň pygamberden delili ýok, çonki etmeklige delil ýok, biz muny etmeli-dä diýýär. Biziň türkmenlerimiz näme diýýär? Ýok, etme diýmäpdir kim diýýär, ony edeniň aýby ýok diýýär. Dogry, Hanefi mezhebiň usulyna bir ters zat. Enşalla men bu gürrüňi Indiki bölek gürrüňdäki şu ýaňky sofraň başynda doga etip galdyrmalymy, elin galdyrmalymy ýa çaýyň başynda elin galdyryp doga etmelimi? We şuňa meňzeş zatlar ki biziň türkmen sähramyzda bar, men şoň hakynda inşallah taala gürrüň berjek. Şu türkmen sährada ulakan deliller näme? Pygamber etme diýmäpdir kim diýýär-de. Allama Şami näme diýýär? Iza iza sahha anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem talaba zalik. Pygamberden delil barmy? Pygamberden delil ýok. We leýse kezalike. Beýle däl dämi? Pygamberden delil bolmasa biz muny etmeli däl diýip goýupdyr. Toran kefin öe oturypdyr. Wa kaddamna qabil babil mi'an al-fath annahu tukrahu kitabatul Kur'an we asmaillahi ta'ala ala ad-darahim wal maharib wal juldran we ma yufrashu. Onda diýýär, Kur'any ýazmaklyk, Allah Taalanyň atlaryny ýazmaklyk, asmai muazzame sylagly atlary ýazmaklyk, näme ýazmaklyk? Pula ýazmaklyk, mehraba ýazmaklyk, diwara ýazmaklyk we şo bir aýaga şaga ýazylýan zatlar bar hem ýazmaklyk we ma zaka illa li ihtirami we haşyeti watihi diýipdir. Şol näme diýip ýazmaly däl diýýär. Ömürlände muňa bir ehtiramy boljak, bir depelenjek, şoňa meňzeş ehanat boljak. We nahwi mimma fihi ehanatun. We şu biziň şu aýtýan zadymyz iki bar sen şo kürek doga diýip ýa kökelek doga diýip sen şu formasyn barakyň kefene ýazjak bolýarsyň diýýär. Munda diýýär ehanat bar diýýär. Fel men'u huna bil awla diýýär. Pes şu zada baryp ony sen kefene ýazyp o o-da ölüň porsyp batan bir jeset porsa adam zadyň jesedi porsa diýýär. Itiňkiden de beter porsy ýa diýýär. Sen gelip Kurany, hadysy, Allah Tagalaň mübarek atlaryny şu forum gelip tabaraka nejasata garşy men arz etmeklik fel men huna bil awla ma lam yethbut anil mujtahid diýipdir. Wagty ki mujtahidden bir delil ýok şeýtmeklige bu tada ony ol barahim sadaja mekrulykdan da göň galdyrypdyr ýani. Mekrulykdan da göň galdyrypdyr, mundan da güýçlüräk şu form barahim muny etmeklik dogry däl diýipdir. Ha şaý diýipdir fetaamme fetaammel diýe. Bazy muhaşşi ýazan kitapda bar, bir haşiýe kitapda ke Fawaidi Şerji diýe, şonda diýlipdir diýe ke ol eger diýe bidune medat zat ýöne maňlaýyna ýazylsa, bir zadyna ýazylsa diýipde Allama Şami rahmetullahi aleýh wallaha alem diýip goýupdyr. Ke şeýle bir etmeklik dogrymy ýa dogry dälmi? Hä muň üstüne barahym bir Bir emza eden ýalak bar hem Allama Şami rahmetullahi söz aýdypdyr. Onda-da doktor Ferfur ýaňky şol Şamyň marahy muhakkyk ulamalary, Hanefi mezhebiň ulamalary şuny tahkyk edipdir. Allama Şami rahmetullahi aleýhiň şu adres beren kitabynda şu-da ýok diýýär. Ýagny şu-da bir ynam edip barahym amal edip boljak däl musulman doganlar. Otam şu taýdan sözüň gysgasy biziň Hanefi mezhebiň kitabynda gelen zatlar şi ki Allah Taalanyň mübarek atlaryny we şo Kurany we şoňa mensady ne kefene ýazmak dogry, ne mehraba ýazmak dogry, ne diwara ýazmak dogry. We şularyň hemmesinde ellet näme? Elletçi keşlerde ehanat bar diýýär. Sen bu gün diwara baryp bakym ýabşyryp goýarsyň, ýa diwara baryp tapdyban garga alsaň tykyp goýarsyň. Ola inälekim 2 günden, 3 günden inälekim Görnen ýerler bar. Ölüni gömüp gaýdypdyrlar, ýagyn gaty ýagypdyr, şo dursun ofurlygly etek. Niräge ofurylýar? Gabryň üstüne, ýatan meýitiň üstüne ofurylýar. We şo turasynda nahaýatan şo tada bar ahym. Sen aslynda ofurylmasyn na şo tasy. Sen şo tada bar ahym jesediň portyp ýatan ýerinde, o-da kefen bilen gatyşygly. We şo suratynda bar ahym. Diwarda bar ahim entejik bar çyg zat bolsa etek gaçyp kefeniň üstüne meýitiňden porsyp ýatandan gaçmaklygynyň özi bir gaty bir ýagyny bir zat musulman doganlarym we şo taýdan şu biziň etýän işimiz äslem bir dogry däl. Onda sadece bir sorag da düşünjek adama. Şu wagt deşik girme bolanda sen ýanynda bar ahim Kur'an bolsa, ganyň ýanynda doga bolsa, bir zat bolsa, şony çykarmalymy ýa çykarmalymy däl diýip, sen entejik bolsa soraýarsyň däl musulman dogan. Eý şo suratynda Bula sen deşik girjek bolanda barahym şu zatlara habardar bolmaly ki ýanynda bolmasyn. Hä, dogaň ýanyňda bolsa bokurdagyňa dakylýan dogaň şoň daşynda üç aýlam parça barahym aýlapda barahym şoňa bena bir zeruret musulman doganlarym ejaza beripdir. Pes wagtyke şo bir zada şeýle habardar bolunýan bolsa gelip bi Hudaý bilen pygamberiň adyny aýaty Kurany kefeniň üstünde barahym goýupda barahym nejasatyň üstünde goýmaklykla içi bir günden soňra iki günden soňra küle nejasat bolup aýlanýar. O şo suratynda gabryň gapdalynda ony tikip-de barahym, şo suratynda yzýandan barahym porsyp, aňkyp duran ýerde durmaklygy şular bir gaty bir ahanat musulman dogan. Onuň şu taýdan biziň Henefi mezhepden musulman doganlarymyz delilimiz şi. Ki şeýle bir zat eken mantygy Türkmenistanda edilýär, şi Henefi mezhebe görä däl. We siz ustady muhterem Al-Haj Abdurrahman Ahun Tegin Ahun tagsyr taala. Sizi ki özüňizi we siz öz şägirtleriňiz We saňa tabyg ulamalar siz özüňiz çyn henefi bilýärsiňiz, biz änakem delilimiz şi, eger wagan şeýle bir zat bar bolsa ýazmaklyga, we şu form goýmaklyga, we şuňa ejaza bar bolsa, bize kökediň şu zady henefi mezhepden, ta inşallah taala biz hem aýtýan kefimiz näme diýeli, öwürip yzymyza alaýly musulman dogan. Nagadarlarda diýýärler, men owalky gürrüňlerde aýtdym ki muny, öwürläsim kän gelenok, aýdaýyn ýöne. Şu forum dol-dol bir-biriňe CD urup aýlanyşyp kesip ýarsyň. Oturşaňda bolmaýar. Baba, oturşmana gelen aklaşylar. Mene her jelesede aýdyp ýadadym şuny. Ustad muhterem, sen iki Hanefi mezhepden deliliň bar, imanyňda, etigadyňda, furuatyňda. Sen şu forum ahunçylykda şeýle bir ýok ýok ajy kepleri aýdyp milletiň göwnüne degmeklige näme delil bar? Sen näme iş eýtýärsiň? Siz eger bagan deliliňiz bar dämi? Siz näme oturşmadan gorkýarsyň musulman dogan? Gel oturşyň, Açylşyň, ta ki millet näme bolsun, haka taby bolsun musulman dogan. Onuň üçin ulakan bir sorag bar. Käwagtlarda menden soraýarlar, Hafyz sen şu bedgat bedgat diýip ýaň, nägadar bedgat bar Türkmenistanda? Men 60-dan eýläk bedgat bar Türkmenistanda diýip. 60-dan eýläk zat bar biziň mantygy Türkmenistanymyzda. Ki şolar bar hem hemme Hanefi mezhebe ters. Şolar edilip ýa, ämin diýlip ýa, kabul bolsun diýilýär, doga edilýär, ondan sogap hantama, oňa million-million harç edilýär. Bir-de, iki-de, üç-de, aý siz Wehdedi gaçdyryp, Wehdet döwmeseňem gowy, Wehdet gowy zat, bir el galdyraňda näme boljak, ýene bir aýdaňda näme boljak, men baba, şu bir däne, iki däne bilen tökenýän bolsa, bizem şoňa razy boljak. Emma bir de, iki de, üç de, dört de, on de, ýigrimi de, 30 de, 40 de, 50 de, 60 de, 60-dan eýläk zatlar bar. Biziň mantygy türkmen sähramyzda Henefi mezhebiň dogruja gelen kitabyndaky zatlara ters. Awwal başdan iman etigatdan başlaýar, ta ki gidiber nagadar aňyrda bar ahim bedgatlar zatlar ýeke bar ahim ony sogap diýip edilip gidip. Om ulakan sorag daşda. Şu ulakan tagsyrlary ki mantygada bar. Görmäpdirler mukamyny. Baba görmedikde ulakan tagsyrlaryň içinde görelde bar ki. Emma awala mun aýtmadyk da ýok biziň mantygy türkmen sähramyzda da haky aýdyp we häbi at alan ulamalar bar. Şu hak aýdanlygy derekli, Hanefi mezhebe görä bolanlygy derekli şolara wehhabi diýerler. Ýoham wehhabiýet bir teleke zat ki. Wehhabiýetiň aleýhine Allah Taala töwbe kylyp men kitap ýazdym. Wehhabi diýip duran adamlaryňyz biz surta jahany biz baraka munazara çagyrdyk. Sen wehhabi diýen adamlaryň biz äslen kabul edemzak. Emma bular näporym bular gynansak-da özlerini her kim ters tursa baraka hem şoňa wehhabi diýip aýtýarlar. Onsoň ýaňky sorag öwrüläýin men şu ulakan nagada tagsyrly bar şu arda gezip ýa görmedim ka görüller bar ki aýdanlar da bar emma nagadar ýerlerde baraka hem sesini çykaryp bilenaklar. O näme diýip, eger aýdasaň, şeýle bir sen topa baglaýarlar. Şeýle bir sen topa baglaýarlar. Ässen sen burada az jemaat-da däl gözüňe dönende. Kän jemaat bula. Ýolma salýan sen şu 31 zat ahunma. Hemme şunuň toparlaryndan. Jawan oglanlar zatlar da bar, şunuň agzyň ödäp diýär. Şolar näme diýse şo, gözünim köp şonuň ýüzüne barýarlar. Olam şeýle bir seni topa baglaýarlar, özüňi, aýalyňy, hanabadaňy, oglan-uşagyňy, dost-ýaryňy şeýle bir ýekeleýärler, şeýle bir ýekeleýärler, jüret edenak entek-pentek adam şuny aýtmaklyga. Janyňdan geçip, abraýyňdan geçip, mugyýetden geçip zat aýdamasaň, bu zatlary her kim aýdyp bilenak. Näme aýtýarlar eşidesiňiz gelýärmi? Ahun aga şol ussady muhteremiň özüniň mukabylynda adamlara aýtýan gürrüň bar. Şoň şo bir bölegini bir goýup ber gözde tagsyr özüň kabul etmeýän adamlaryň hakynda jama näpal märef ýetýär. Olar muzdur, ejnebileriň bir hammallary, pul üçin dinini satdylar, pul üçin özüni satdylar, pul üçin mezhebini satdylar. Şeýdip gelipsiň diniňizi elden aljak bolup ýörler. Eşitdiňiz dämi aýtýan gürrüňlerini? Nauzubilla özüne ters bolanlary muzdur diýmeklik olakan gürrüňdir musulman dogan. Ýagny dogruça döwletiň adamsy dinini pula satan diýmeklik, mezhebini pula satan diýmeklik, özüni pula satan diýmeklik, ejnebileriň hammaly diýmeklik. Bula az adamda däl, kän adam bula. Şeýle bir saňa dopul-dopula salyp bar ahym, äslem bir daraň-direňe salyp, sen şo taýdan göçüp gaýtmasaň başga çäräň ýok. Onsoň şo taýdan bar ahym, şulaň şu kep gürrüňinden gorkup, entek-pentek adam bar şu zatlary aýdyp bilenok. Onda ýaňy arada-da gürrüň aýtdym ki, hop, bulaň delilleri nirdenka? Deliller ýaňky gürrüň özi, Allama Haskefi rahmetullahi aleý kitap ýazypdyr. Allama Şami rahmetullahi aleý şoňa şerh beripdir Reddul Muhtar diýip. Ed-Durrul Muhtar Allama Haskefiňki. Reddul Muhtar Allama Şami rahmetullahi aleýhiňki. El-Muhtar diýdigi bir heýran adama diýýär. Reddul Muhtar ýagny heýran adamy Hanefi mezhepde muhtelif fetwalar bar. Haýsy dogry ka diýip duran adamy, şo heýran adamy inälekem şuňa Hanefi mezhepde fetwa bar diýip Allama Şami rahmetullahi aleýh fetwa beren kitabynda diýilýär. Reddul Muhtar diýilýär. Om Ed-Durrul Muhtarda We şoňa meňzeş biziň Hanefi mezhep diýip ýazylan kitaplaryň nagadarlarynda bir syz zatlar gelipdir ki şol muhakkak kowul dä, oňa fetwa ýok, o dogry kep dä, o gawşak kep, o hem bu gözüňe döneýin-le, şu kükrek dogadyr şoňa meňzeş zatlary, ýaňky başda-da okyp berdim-a, bu kükrek doga delil nirde inälekem, bu eslinde bar-a hem maňlaýa owal ýazylýanmyşdyk. O soňram ýuwaş-ýuwaş kagyza geçipdir, kagyzdan-da kefeniň üstüne geçipdir, gabryň daş-töweregine geçipdir, muny ýuwaş-ýuwaş şeýle köpeldip gidipdirler. Deliller bar ahym şoňa meňzeş ýerlerden. Hop, delil şo taýdan bolýan bolsa, bula etegindäki şerhi okymapdyrlar, bula etegindäki şerhi okaýanlakmy musulman dogan. Bula näme diýil bilýäňmi? Türkmen sähraň adyna Türkmen sähra şerif dakygyl bula. Oňa Zahedanow, Belüçistanow, Horasanow, hulasa Pakistanow, hulasa şu daş töwerekdäkiler bulaň-da hemmesini Wehhabi, Gabi, Hafi, Jeli dakygyly. Türkmen sähra, Türkmen sähra şerif bolup, töwerege çykan akla, çykaran akla, çykyp gelip-de okyp gelen adamlara Wehhabi diýerler. Häki ýazylan marahym bir zeýif-zeýif kitaplar bar. Olardan bula habarly, ulamaýy muhakkyk sorap ony şerh beripdir, açyklapdyr, dogrusyna dogry diýipdirler, gawşagyna gawşak diýipdirler, egrisine egri diýipdirler, olardan bihabar, awalda muňa fetwa berip gezip ýärler, iliň ahyny aýdyp gezip ýärler, indi şo keplerini yzyna baryp öwrüp alyp bilmäni, näme etmeli, çäre ýok, etmeli işi, ki tamam özünden gaýdylar bar ahym, wehhabi diýmän durýarlar. Hakykaty waka şu musulman dogan. Bular bir seri zatlara fetwa beripdirler, düşünişmäpdirler, kepden gorkupdyrlar, abraýyndan gorkupdyrlar, mugyndan gorkupdyrlar, öz bara hem bärdäki kitaplary iki okypdyrlar, aňyrdaky şeruhatyny okymapdyrlar we şo taýdan bara hem şolara görä fetwa beripdirler. Soram töwerekden bara hem çüňňüjek okyp gelen ýaş oglanlar, ahunlar bolupdyr. Gelipdir bular bilen tüýjürik bilen gürrüň edipdir. Men şolaryň ýanyna baryp tüýjürik bilen gürrüň etdim owal. El-Haj Tagsyr Abdurrahman ahun Tegin ahun Tagsyr Tanaň ýanyna men baryp gürrüň etdim. Akmaýda ahun Tanaň ýanyna baryp men gürrüň etdim. Kaşan ahunyň ýanyna baryp ýanyna men gürrüň etdim. Şoňa men şu Ahmet ahun Guranpur diýen adamlaryň ýanyna men gürrüň etdim. Özleri bilen biz hususy gürrüň etdik ki, ýanyna baraňda saňa jogap berip bilenak. Yzyndan baryp gölgöle turuzýarlar, tote turuzýarlar, nagadyr gürrüň turuzýarlar. Görseň fezaý mejazyda-da bar hem Kuran pur ýalak adamlar nauzubille Amanallahun agydasy dogry däl falan dogry däl diýip bar hem şu forum özleri bar hem gowga turuzýarlar. Bizde näme diýeli çärämiz ýok. Ine hem şu forum gürrüň berme bolýas. Ussady muhterem El Haj Abdurrahman ahun Tegin ahun tagsyr tana sen Ahmet ahun Gurbanpur bolsun haýsy biriňiz bolsun musulman doganlarym gel kyýamatymyzy ýakmaýly. Biz ertir kyýamatyň Hudaýa jogap bermeli. Biz-de bir gün ölmeli bolarys. Bizi-de bir gün gabra salmaly bolarlar. Şu yzyňa düşüp ýören adamlardan bize ýarym real peýda ýok. Şo taýda Hudaý Tagalaň ýanynda kabul bolmasak. Musulman doganlarym, gel oturyşaýlyň, açylyşaýlyň şu gürrüňleri. Wallahi billahi tallahi biz şu aýdyp barýan zadymyz haýsy bir meselede Hanefi mezhepde ýokmy? Baba biz biz öwrüljek yzymyza. Biz toba etjek. Biz nämäň yzynda? Baba biz gözümiz bilen görüp dursa, siz Şu zatlaryň hakynda ýalňyş kesýärsiňiz. Aýdaňda dahy kabul edeňizak. Biz çärämiz ýok şuny aýdyp milleti gyzabat etdirmek bolýar. Siz nädip munazaradan gorkýarsyňyz? Siz nädip oturyşmadan gorkýarsyňyz? Palan tagsyr aýtdy, ol aýtdy, bul aýtdy. Tagsyrlaň sylag-hormaty jaýynda, biz tagsyrlap ihanet eden däl. Emma tagsyrlaň sylag-hormaty Hudaý bilen pygambardan, şerigatdan maňa göňde däl. Wagty men öz ad-abraýymdan geçip dun din-diýanat diýip, haýsy bir tagsyryň biri gelip Henefi mezhebe ters fetwa berip, bize-de barahym mozzury falany falan falan diýip durmaklygy we bize şuň hakynda barahym, aý ol okara tagsyryň biri bir zat diýipdir diýip durmaklygymyz, baba mundan-a öleniň gowy. Bu eger şu barym ýaşama bolsa, bu ýeriň üstünde ýeriň aşagy gowy musulman dogan. Onsoň şu taýdan ussady muhterem men öwürläp, senden we seniň şägirtleriňden gör kim ilki seniň bilen ugurdaş bolsa. Biz haýyşymyz şu, men ussatlarymyz bilen gürrüň etdim. Biziň ussatlarymyz bizde bir topar bolup geljek, bir mekany aramda, iki däne dürbin goýsulda, Henefi mezhebiň meblagyny oturyşaýly, açylyşaýly. Eger bir netijä ýetsek-ä beter gowy, netijä ýetmesek-de ussady muhterem millet Düşünýär, aňlaýar, fehm etýär, kimiň kefi dogry, kimiň maňa alyp barýan tertibi dogry eken, Henefi mezhebinde delil barlygy ýa ýoklugyny. Allah teberek we teala towfyk bersin. Inşallah indiki jelese şi süfraň başyna el galdyryp doga etýändir türkmen sährada. Çadyra girende doga etýärler. Çykjakda bolsa doga etmeli. Şoňa meňzeş bar ahim, süfraň başynda Kuran okymaly. Namazdan soňra Kuran okymaly. Şu bir tertip baglapdyrlar. Henefi mezhepde şu zatlar ýok. Ýoklugyny hemme kişi bilýär kimiň. Kitapda ýok gürrüň bi. Bular çünki delili ýok, awal bir zatlar edipdirler. Be her näme şu orta gelipdir. Indi şuny näme etmeli? Şuny garaz Henefi mezhepde muňa deliller ýok. O hadise ýapyşýarlar. O hadise ýapyşýarlar. Şafii ýapyşýarlar. Oňa ýapyşýarlar. Siziň şu alyp barýan ýoluňyz dogry Wehhabiliň ýoly. Sen eger Henefiliň çyn bolsa gel Henefi mezhepden gel-de. Sen bu gün hadisi gelip barahym özüň barahym tefsir etmekliň, teşrih etmekliň awam musulmanlar bilenak. Inelekum ezibu ta'amakum bi qiraatil Kur'an falan falan diýip hadis getirýär. Onda taam ýeňňede şon barahym şu suratynda ha Kur'an okamaklyk bilen on barahym hezm etdiriň diýip aýtýan gürrüň aýdypdyrlar. O sen şu hadisi sen düşünipdirsiňmi ýa Henefi mezhebiň ulamalary düşünipdirlermi? Şo taýda sen Kuran okymaly diýende hetmen şu biri Kuran okyp galarlar gulak asanda olam da medelerindäki zat hezm bolýarmyka ýa özüň okyp sen öz mädäň baraka hezm bolmalymyka? Şu zatlary kim düşünmeli? Kim düşündirmeli musulman dogan? Henefi mezhebiň ulamalaryna görä biz bolsak, hemmejigimiz bir çukura tüýkürsek, inşallah şonuň bereketine gümrah bolmarys, bidgata mubtala bolmarys, şirke mubtala bolmarys, kufra mubtala bolmarys. Ha, adamlary din, diýanat diýip barakyn günäkärçilige biz mubtala etmeris. Allah teberek we teala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.